Ahal-Teke atlarynyň gan arassalygy 2000-den gowrak ýyllap saklanyp gelýär. Türkmenistanda Ahal-Teke bedew atlaryna döwlet derejesinde aýratyn ähmiýet berilýär. At Türkmen gerbini bedeýär. Bedew bayramy uly dabaralar bilen bellenýär. Emma şu gün Ahal-Teke atynyň gan arassalygy Türkmenistanda soragly mesele öldürdi diýip halkara atşynaslar aýdýarlar. Biz halkara çäräniň bilermenler toporunyň düzüminde atlara baha beren Türkmen atlary bileşiginiň resmisi Kerim bilen gepleşmäge Torunun sana haberleşir. Çäre otursun. Çäre otursun. Bu gysga gürüňdeşligiň ýa-ni Bäşimow çäräni terk etdi. Gün tertibindäki beýleki çäreler hem togtadyldy. Guramaçylaryň sözlerine görä bu açyk aksiýa. Emma bizden, ýagny Azatlyk radiosynyň habarçylardan çempionatyň geçýän ýerini terk etmek talap edildi. Çempionatyň guramaçysy Petra Mareşowa öz çakylygy boýunça çäre baran tanymal Türkmen atşynasy Türkmenistanyň Türkmen atlary döwlet bileşiginiň öňkü başlygy Geldi Käriýew hem onuň islenilmeýändigini ma'lum etdi. Bu videonu Geldi Käriýewiň gyzy Safiýa suratda düşürdi. Вы для меня змея. Можно хороший коневод в прошлом, но как человек себя видите очень плохо. И мне это он здесь был как в гостях, как вы. А что я ему сделал? Пригласил это радио. Давайте пригласим радио. Вы сам знаете, как в Türkmenistане проходит все, что он может иметь проблемы. Австралияли atşynas Rosemary Swift ýüze çykan ýagdaýlar Ýewropadaky medeni çäräni siýasalaşdyrdy diýär. Geldi has been told to leave. This is very rude. He's done a big presentation of the lines of Ahal-Teke horses to teach people. They don't necessarily know very much. It should be kept pure. Why? It's been pure for many thousands of years. Why mix thoroughbred with it? That's what's happening. Rosemary Swift we beýleki atşynaslar atlaryň gan arassalygyna diňe genetik barlyklary arkaly baha berip bolýanlygyny, emma şeýle barlyklaryň Türkmenistanda geçirilmeýänligini, üstesine Türkmenistanyň şeýle barlyklary geçirýän halkara guramalarynyň bileşigine girmeýänligini aýdýarlar. Biz Türkmenistanda Ahal-Teke atlarynyň gan arassalygyna degişli esasy problemalar we şeýle barlyklaryň geçirilişi barada gurulum bermegi sorap, çäräni terk eden Geldi Käriýew bilen goşmasy Hiilinem keshitleyerler. Yine Türkmenin öz şonun garaýşy var. Men şonu hakda gurrun etjekdim. Men o taýda biri geler, onu gaçyrjak, ya ýene oňa netim ýokdy men. Ahal-Teke atlarynyň Çehiýada geçirilen halkara çempionatynyň 2-nji we esasy güni guramaçylaryň açyk diýip eglan eden çäresine barmagy biz ýene inançdyk. Baş guramaçy Petra Mareşowa Azatlyk radiosynyň barmagyna girdilen gadagançylygyň sebäplerini düşündirmekden ýene ýüz öwürdi. Türkmenistana ýygy-ýygydan siýahat edýän Çehiýaly atçynyň özüni alyp barşy Türkmen häkimetleriniň adaty häsiýetini ýada saldy.